Mehmet Veli Kemine. Gariplik. Günne min gussam var, 100 elem bilen. Derdimin barından beter gariplik. Soragy men bollum gaýgygam bilen gelip düşer. Hatar gariplik. Pani dünýä zynat bilen harç bilen. Yüregim madadyr, bagrym berç bilen. Wadasyz şum ölüm bergi borç bilen. Yılva yıllan gaýym tutar gariplik. İýmesem, içmesem hem günüm ötmez. Börenip yatmaga muradym yetmez. Günne min kowlasam ba yere gitmez. Goş wasap dulumda yatar gariplik. Tapıpdyr her yerde yeke ikini. Çekipdir biline gaýyş çekini. Alıpdyr eline daşly sokyny ýadaman. Gepemden urar gariplik. Yılva yıllan meniň müflizim çykar. Garibyň ýüzüne kim gülüp bakar? Yürüşdim, yarışdym, görüşdim ýykar. Oýnasam, oýnumda utar gariplik. Seyretmedim sehralarda çöllerde. Messana gezmedim ulu illerde. Bir bilvillim, sayramadım güllerde. Çağ zeynimi, qarar qatar gariplik. Kemine dir, geler bir gün suw elim. Kimsäge toy bayram, kimsäge zulüm. Gyýylma, anjama, savreyle köňlüm. Gelipdir bir zaman öter gariplik. Mehmet Veli Kemine. Türkmen halkynyň arasynda sarpasy belen tutulup, ady dillerden düşmän gelýän iň meşhur klassik şahirleriň biri Keminedir. Şahiriň dürüjçülük dünýäsinde az sanly barlar bilen köp sanly ýoksullaryň gün gözeranny, duýgu düşünjesi, ruhy ahwalaty jemlenipdir. Şahiriň şygyrlary ähengliligi, aýdynlygy, milli öwüşgenlere baýlygy bilen tapawutlanýar. Keminäniň ömür ýoly. Şahiriň terjime halyna degişli het ýüzünde galan maglumatlar ýok. Toplanan maglumatlar şahiriň newerelerinden, gurrunçy adamlardan ýazylyp alynan rowaýat gurrunlardan ibaret. Beýleki klassik şahirleriň köpsinde bolşy ýaly. Keminäniň ömür ýolyny ýazmakda esasy çeşme bolup, eserleri hyzmat edýär. Mehmet Veli şahiriň çyn ady bolup, Kemine edebi lakamy. Kemine diýmek ejiz, biçare, sany etmedik, pukara, kemsedilen, pesbäl diýen manileri aňladýar. Kemine Sarax töwereginde 1770-nji ýylda Gara döwletiň maşgalasyna eneden bolupdyr. Ol kemilik ýyllaryny Sarax mar töwereklerine geçiripdir diýilýän çaklamanyň hem bardygyny aýtmaly. Kemine Saraxsa owa mektebinde başlangyç bilim alýar. Soňra şol ýerde bir ahunan ýürüýte sapa galyp başlaýar. Bu hem bilesegelji Mehmet Welini kanagatlandyrmandyr. Halk arasyndaky gurruna görä, ol ilki Bukhara medreseleriniň birine okuýar, soňra bilimini kämilleşdirmek maksady bilen Xiva gidýär we ol ýerde meşhur Äraly pirden sapa galýar. Bukhara we Xiva şäherleri geçen asyrlarda Orta Aziýada iň uly ilim merkezleri hasap edilipdir. Bu şäherlere töwerekdäki ýurtlaryň köpüsinden talipler gelipdir. Kemine owasynda Gurbanwagt diýen gyýyz bilen maşgala gurupdyr. Olaryň Allahyar hem Hudaýar atly iki ogly bolýar. Kemine bilen Gurbanwagt 29 ýyl ýaşaşandan soň çağlaryň ejesi aradan çykýar. Şahir ýastykdaşynyň aýrylygy hakynda
Bir kem 30 ýyllar sürüşdim döwran, ýar sensiz gerekmez bu panyjaka nip ýapdyr.